10-njy ýylyň güni Mara welaýatynyň administrativ merkezine polisiýa işgärleri köçe ýol hereketiniň düzgünligini bozmakda, geçmesiz ýerlerde ýoluň gatnalýan böleginden kesip geçmekde aýplanýan piýadalara jerime ýazmak işlerini ýygjymlaşdyrdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Azatlygyň habarçysy polisiýa işgärleriniň piýadalary duydansız awlaýanlyklaryny habar berýär. Mara şäheriniň durly köçelerinde öz hususy awtoulaglarynyň içinde gidilenip oturýarlar we kim piýada ýol geçilgesini bir kanun kesip geçse onu tutsak edýärler. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Maradan habar berdi. Maglumata görä köçe ýol hereketini bozmakda aýplanyp tutsak edilýän adamlaryň arasyna kämillik ýaşyna ýetmedik ýaş ýetkinjeklerim bar. Habarçymyz köçede polisiýa tarapyndan saklanýan adamlaryň Mara şäheriniň Oguzhan köçesiniň ugruna ýerleşýän polisiýa bölümine alınıp gidilýänliklerini habar berýär. Ol ýerde polisiýa saklanýan adamlara jerime salýar. Mara welaýatyna polisiýanyň köçe ýol hereketini gödäwçiligi güýçlendirmegi Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyna kodeksine üýtgeşme girdip ýol hereketini bozýanlara salynýan jerimeleriň mukdarynyň artdyrylmagynyň ýyzyanyna gabat gelýär. Bir aý ozal 11-nji maýda Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine Türkmenistan gazeti administrativ hukuk bozulmalary hakyna kodeksi girdilen üýtgetmeleri we goşmaçylary çap etdi. Goşmaçylara laýyklykda piýadalaryň geçmesi ýerlerde ýoluň gatnalýan böleginden geçmegi, olaryň gadagan edici ýa-da buyruk berici ýol belgileriniň talaplaryny berjaý etmediligi biniatlyk mukdarynyň 0,14 bölegi meşburuna jerime salynmagyny eltýär. Hasodol bu jerime biniatlyk mukdarynyň 0,12 bölegi hökmüne kesgitlenipdi. Türkmen medeniýetine görä biniatlyk mukdar Türkmenistana 100 manat meşburuna kesgitlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy any güni ýol hereketiniň kadalaryny bozmakda, ýolu geçmesiz ýerden kesip geçmekde aýplanýan raýatlara 40 manat meşburuna jerime salynanyny habar berýär. Saklanan adamlaryň ellerinde 5-6 manat pullary bar. Bu adamlara 40 manat jerime ýazýarlar. Meniň ýanymda hiç hili pul ýok diýip aýtdylar. Onda öýüňe jaň et, tölemesen göýberimiz ok diýip şäher polisiýasynyň arky tarapynda yslyk howada dasarda saklaýarlar. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Polisiýa tarapyndan ýol kadalaryny bozmakda aýplanyp ile salynan ýaşaýjylaryň howsarlary olaryň sorulýan jerimen töländen soňra hem bir sagat töwereg polisiýa bölümine saklananlyklaryny habar berýär. Ýol kadalaryny bozmakda aýplanyp saklanan adamlary suraty düşürýärler, pasportlarynyň göçürmesini kompýutere geçirýärler we ýene bir gezek tutulsalar 100 manat meçberinde jerime salynjakdygyny aýdýarlar. Diýip jerime tölegini töläp polisiýa bölümünden boşan bir tutsagyň howsary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Administrativ hukuk bozulmalary hakyna kodeksi girdilen ýetgetmeleri we goşmaçylary görä ýol kadalaryny bozmakda, geçmesiz ýerden geçmekde aýplanýan piýadalar bu hereketi 6 aýyň dowamyny ikinji gezek gaýtarlasa, biniatlyk mukdar meşburuna jerime tölemledilýärler. Tutsaglaryň arasynda 14-15 ýaşly ýetkinjekler hem bar. Olar gorkup aglaýarlar. Okuwçy ýaşyndaky çagalary hem tutsak edip, olaryň en atasyna 40 manat möçberinde jerime töletdirýärler. Diýip marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Kabul edilen täze üýtgetmelere görä 16 ýaşa ýetmedik ýetkinjek piýadalaryň ýol hereketiniň kadalaryny bozmagy, ata-enelerine ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlara biniatlyk mukdaryň 0,14 bölegi meşburuna jerime salynmagyny eltýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy polisiýa bölümine eltiren adamlaryň arasyna velosipedli adamlaryň hem bardygyny, olaryň kellelerini kaska giýmän soň ele salynanlyklaryny habar berýär. Kaska giýmedikde aýplanyp ele salynan velosiped sürüjilerini 50 manat meşburuna jerime töletdirilýär. Şeýle-de habarçymyz polisiýa işgärleriniň Mara şäherine ýerleşen köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň arasyna aýlanyp çilim çekýän adamlary tutýanyny we olara 100 manat meşburuna jerime ýazýanlyklaryny habar berdi. Egerde bu ýagdaý ikinji gezek gaýtalansa polisiýa işgärleri jerimeni 2 есе köp ýazmak haýwatyna atýarlar. Şol bir wagtda Azatlygyň habarçysy ýazylýan jerimelerin 3 güniň içinde tölenilmegini talap edilýändigini habar berýär. Ýoksa ýol kadalaryny bozmakda aýplanyp saklanan adamlar administrativ temmi hökmüne otoga tutmak ýa-da beýleki işlerde zähmet çekdirmek haýwat atylýar.